Ağa ana tırlık gününde birin kadirlew gerek, birin sıylaw gerek. Ağa ana birin jakşy görüw gerek. Ağa ana ýeň jakyn adamyň senin, ağaň anaň ýeň jakyn adamyň sen. Ökünüşke oraya bolsun bizde ağa ananyň kadyry kalmaýatyr, birin sıylamayt ağany. Birin izlemeýt ağany. Aydaladagy biröw keleden bolsa koyun soýup, malyn soýup, dastarhanyň jasap, tamagyny berip tepden şapanına sen kiygizip jüret. Senin ağaň bar, sol ağaňdy bir ret çakyryp üýüňe ake bir tamak berdiňmi? Şay berdiňmi? Mel koy soýmaýak koýsun. Bir ret çay berdiňmi? Agajan. Akemden kalgan ake orduna ake de bir ret çay berdiňmi? Ölüm keleden aldın ömürden kadyryny biliňiz. Ata ana bu dünyadagi en ulug adamlar bolatyn bolsa, ağa ana, ağalar aýnyksa akenin orduna ake bolatyn adamlar. Biz sıylaw degen wagtda şonu düşünek, olarga tuğa kılıw. Bir ýeke ağa ana bolgan eken. Biriniň bala çagasy köp, ýekeňsiniň boydak, birak ýekeňiniň da bankysy bir jerde eken. Birak ýekeňiniň ýeke dirmeni bar. Bir güni enesi oýlap durup, osa olyk Ramazan aýynda, osa nege men agama osa asyla berem? Osa agam meni bala çagasy köp goý biçaranyň. Osaga men jardam kılmasam kim jardam kılat? Ahir bunday agany tuup bereten ata ana kaýda dep. Dirmeninden bir kap bidaýdy alıp agasynyň dirmenine aparıp koýat. Bir güni agasy oýlap oturup, "Osa çalgız inim goý. Bol menden başka kimge kerek?" Onday önünü magan tuup bereten ata ana kaýda? Sol önüme men janazarlyk kılıp, sol önümde men baýgymasam kim baýgylar dep, dirmeninden bir kap bidaýdy alıp önesiniň dirmenine aparıp taştaýdy. Ağa öne künüge Ramazan şerif aylarında birbirine köp çylap duğa kılıp, birbirine bildirmesden birinin dirmenine osunday bidaýlar taşyp jüret. Bir günü karasa dirmenlerinde bidaý azaýmagan, bu Allah'tan berekesin karaş, sonça künüge aparamın, 29 kap apardım, ali bir kabım azaýmap diye, Hudaýdyň kudreti, Hudaýdyň berekesin karaş dep. 30-njy kabını alıp ketip barasa, agasy ekew jolup kapdy jolda. Kaýak ketip atys? Sagan ketip atyr edim. Enem, ahir arkamna ergen çalgızymsyň goý sen. Sagan men jardam bermesim kim jardam beret dep, sagan osa bir kap bidaýdy alyp kewatyr edim dese, enesi çylap kalyp, "Agajan, men de sizde oýlap, sizge ben jardam bermesim kim jardam beret? Bala çagaňyz köp goý dep, sizge bir kap bidaýdy men aparyp berip jatyrmyn" degende, ýekewi ýözleriniň bir-birine bildirmesden kılgan amalından ýekewi çylap, "Allah intymagymyzdy bersin, Allah birligimizni bersin" dep duğa kılgan eken. Mana ağa